Balkan vilayetinin döwlet edaralarynyň ýol başçylary indi öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň eserlerini ýatdan bilmeli edildi. Kärhanalarda ýatdan tutuljak kitaplaryň temasy Guramanyň iş uğruna degişlilikde saýlanýar. Günbatar tewtiniň döwlet edaralarynyň hem kärhanalarynyň ýol başçylary Uly Berdimuhammedowyň kitaplaryny ýatdan bilmeli edilip, bu buyruk yerli häkimlikler tarapyndan berilipdir. Talaby ýerine ýetirmek üçin 2 ay möhlet göz öňünde tutulýar. Möhletiň soňunda egzamin geçiriler we ondan geçmedikleriň işden ayrılacaktığı duydurulýar. Azatlygyň sebitdäki habarçysy bu arada 24-nji maýda etrap häkimlikleriniň biriniň wekilіне we döwlet edaralarynyň ýol başçylaryna salgylanyp habar berdi. Täze talaba laýyklykda bilim edaralarynyň we çağalar baglarynyň müdirleri Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi adly kitabyny Medeniýet köşkleriň hem medeniýet öýleriniň baş tutanlary Türkmen medeniýeti adly kitaby kanun goraýjy we harby edaralaryň ýol başçylary Mertler watany beýgeldýär eseri we saglygy goraýyş edaralarynyň ýol başçylary Bahtiýarlyk saglykdan başlanýar adly kitaby ýat tutarlar. Öňkü prezident türlü gurlar boýunça hünärmen hökmüni 60-dan gowrak kitap ýazdy. Belki olary hiç kim okumaýanlygy sebäpli ol adamlaryň öz eserlerini tanamagyny we ýatlamagyny isleýändir. Köp adamlar indi kitaplaryň her kime ýat tutturuljagyny howatyrlanýarlar. Hatda ýetginjekleriň hem pasport alanlaryny öwrenmäge mejbur edilip bilinmeginden gorkýarlar. Azatlyk radiosu bilen gürleşen çeşmeleriň biri adynyň efirde tutulmazlygy şerti bilen öz pikirini şeýle ma'lum etdi. Geçmişte Berdimuhammedowydan öňkü prezident Sapar Murat Niýazowyň ruhnama kitaby hem ýurdun bilim edaralaryny öwrenilmeli diýip we döwlet işgärleri kitabyň mazmuny boýunça synak tapşyrmaly diýip sürüji şahadatnamasyny almak üçin hem kitaby bilmek talap edilýärdi. Häzirki täze talabyň Balkan vilayetiniň ýol başçylarynyň initsiatywasy ýa-da döwlet derejesinde berilen talap bolup durýanlygy entek belli däl. Öňkü tejribelerden çen tutulsa, şular ýaly görkezmeler dilden edilip, oňa resmiler tarapyndan düşündürüş berilmendi. Şeýle habarlar döwlet medeniýetinde hem berilmendi. Gurbanguly Berdimuhammedowyň prezidentliginiň 15 ýylynda 60-dan gowrak kitap neşir edildi. Berdimuhammedow atçylyk, itleri köpeltmek, lukmançylyk, siýasat, ykdysadyýat, jemgyýet şeýlede derman ösümlikleri, çaýyň peýdasy ýaly temalardan ençime kitaby öz ady bilen çap etdiripdi. Şeýle hem onuň eserleriniň arasynda liriki goşgular we aýdymlar bardy. Onuň eserleri birnäçe dilde çap edilýärdi. 2016-njy ýylyň ahyrynda öňkü prezident Sapar Murat Niýazow ölenden soň ýurda ýol başçy bolan Gurbanguly Berdimuhammedow ýaşlara ýol bermek isleýänligini aýdyp 2022-nji ýylyň fevral aýynda işinden aýryljakdygyny eglan etdi. Döwlet telewizionynda efire berilen resmi çykyşynda Gurbanguly Berdimuhammedow öz ogly häzirki prezident Serdar Berdimuhammedowa hatabat berip özüniň ýadanlygyny we wagtyny täze kitap ýazmak üçin sarp etmek isleýänligini aýdypdy. 10 ýyl bäri ýurdun ýylaty Gurbanguly Berdimuhammedowyň kitaplaryny ýygyderli satyn almaga mejbur bolýar. Döwlet işgärleri we okuwçylar kitap satyn almagy borçly edilipdi. 2019-njy ýylda Aşgabatdaky mekdepler okuwçylardan kitap satyn alyp ýörite stend üçin mektebe tapşyrmagy talap edipdi. Her okuw jaýynda we döwlet edarasynda Berdimuhammedowyň kitaplary goýulan ýerler bar. Şeýle hem geçmişde Berdimuhammedowyň döredijligini östürmek maksady bilen türkmen häkimetleri ýylady üçin höweslendiriji çäreleri geçiripdi. 2021-nji ýylyň oktýabr aýynda Liwap vilayetinde medeni işgärlere onuň eserini wasp edýän aýdymsaz eserlerini döretmek tapşyrylypdy. Şonda Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygy münasibetli garaşsyzlyk biziň bagtymyz adly kitaby çapdan çykypdy. Ýeňijilere syýlyk hem wada berilipdi. Şol wagtda Liwap vilayet universitetlerinde studentlere prezidentiň täze kitabyny ýatda saklamak maslahat hem berilipdi. Höweslendirýiş hökmünde okuwçylara 100 manat pul bayragy wada berildi. Geçmişde Berdimuhammedowyň kitaplary döwlet telewizionynda da okulýardy. Kitaplary okumak boýunça köpçülikliň çäreler kärhanalarda we döwlet edaralaryna hem geçirilýärdi. Döwlet edaralarynyň işgärleri şol sanda lukmançylyk işgärleri, muallimler we çağalar baglarynyň terbiýeçileri çäreleri gatnaşmaga mejbur edilip, öz wezipä borçlaryny kadaly berja edip bilmeýärdi. Meçhitlerde de Berdimuhammedowyň eserleri okuldy. Hususan da mollalar 2022-nji ýylyň ýazynda Gurban bayramy münasibetli bayram namazynda öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň Durmuşymyň manysi adly kitabyndan parçalary okudylar.